gurrumuz devam ettirivereli. Ettireli Hal Murat Bay. Ene masala durmuşuňuzdan bir çetin aýdyp berdiňiz. Ogluluk ýyllaryňyzy nerede ýaşadyňyz ozal. Soňra nädip Aşgabatda göçüp geldiňiz. Indi şol Aşgabatdan nädir ýetginjek ýyllaryňyz, okuw ýyllaryňyz bardyr. Ondan şol nädip döwlet işine geldiňiz. Döwlet işine nerelerde başladyňyz? Näme tejribe topladyňyz? Soň ýylydyna gidiberer böleklerin ta şol Türkmenistan öz garaşsyzlygyna alýança şol ýyllarda eden işlerini de barýança özüňiz nämen wajyp hasap edýän bolsaňyz, haýsy işleri, haýsy ýagdaýlary, haýsy adamlar barada aýtjak bolsaňyz ene baş üstüne taparak. Hal Murat Bay özüň barada urun etmek gaty kyn olun ýöne. Sen sözüňi ýykyp bilemoksan bilýän abi. Çağalymyz bir gapdalyna urun berdim. Ýaşlymyz o şäheriň ortasynda geçdi. Men birinji klasa ikinji sportiwny internat diýerler. Kakam şu taýyk ýetip tawşyrdy. Men aslında gowy sportsmen bolup ýetişmelidim. Hakykatdan sportsmenligim bolsa badyr 8 ýyl şol sportiwny internatda okudum. Direktorymyz bardy, Flor Naumna itilist diýerler. Nemis. Men trenerimiz basketboldan özüm Türkmenistanyň milli takymynyň treneri bolmaly. Tallat ýalak ýetişdik. 8 ýyl sagat 6-da podium 3 kilometr bayrağa garşy Ilgamaly o eýlap 3 ýydyňy 3 o Turdawy rezerw diýip stadion bardyr. Awa. Türkmenistanda ne şo taýyk günne açar ýalak may beren okdular. Bir mündümden boş däldi. Şo 6-da gelir treneriň akşam 9-nyň ýarynda da ýatagy ýerýän çaň ýanymyzdadyr. Şolar ýalak ýöne onu da gaçýadyk, goýa gaçyp gidýärdik, 6-njy otlar öýde bolýardyk. 8 ýyl näşe taýda ýetişdi. O mektep ýa Türkmen mektebidi ýa Ors mektep o özüm 5-nji klasa çenli gaty gowy okýadym. Bir dörtlüğüm ýokdy da. Doğru. Muallim Fakir ýöwýärdi. Haydarowa diýip bir muallimimiz bardy. Menden ulluğum hemme jedin şol okudan eken 29-njy şkolda. Görüli yerimden tutup ýanyndan aýyrmazdy. Ýöwýärdi menem ýere girjek bolýardym. Şu ýöwülýän ken aşyr ýöwme de gowdam ken. Soň 8-nji klasy oturup 37-nji şkola geçirdiler. Türkmen şkolasyna 37-nji şkola. Garadamak kalgonuň bäri ýanynda. Ne şey 10 ýyllyk şo taýda oturduk. Soň arhitekturny fakultete Parida egzamine girdik, almadylar. Bölümler ikiliga oýup bilen okdur, onu birleşiň üçlük goýarlar da, biri bilen uruşanmam ýadyma düşýär. Ondan daşaryk çykanda agşamara tutup eýletini geçenimden bilýän. Bilýär. Ardy. Ýa-ni 20 düşüp öğrenlerinin o kakam boljak gelip men armiýa ber. Ödüp yetip berip böyle. Toçuda ullu etdim 2 ýyl. Radio Технический войска diýär Tuapça bilen Lazarevskiň arasynda Magre diýip bir pasyoluk başataýdy. Men radio mehanik kompýuterim şondan owulýardy Almurat. Aha, anlaşıldı. Men de nereden kamın teknik bilimi diýen ol, bay bu aňyrdan gelýändikini. O şeylerak bu
Ondan soň gelip şopurdum ben 10-njy klas attestady bilen nemen şatörlük prawany bilalım da 10-njy klas okap neme gatnýatdy. Dosam. Ondan gelip şopur boldum Karagümstroýda. Dil 51 dip 131 diýem ýa 130 diýem. Bu lokan tamat waz maşinler bar. O 9-njy radyada garajymyz bardy. Karagümstroý diýip. Şu gäwürsen Göktepe varianta şu kanalın kuruluşunda yollara çağıl çekenler. 40 yıllar. Özüm boyum kiçi, özüm arıca maşinin içinde de kellen de oradan çıkıyatlar çıkeden. Götüm aşağında yattık koyup maşin duruyordu. Ullokan maşin o, şovatların ul maşinleri olmalılar. Onun milisen yanından geçten taklayadılar. Kimin maşinini torayadılar? Pravan di toran okur da kimin maşini? Menki diyen pravam görkö diyen olun yok diye. Genki derler. Pagılarına noktur çağı olmalı ya, ihtiyaç olmalı. Ay onun Hakamda üniversitede girdik maslahat ve ekonomik fakültede girdik. Planirune pромышленность. Onu bu tor beni распределение boyunca daha şovdum Ленинск Fuat Aktepe olmalı. Rayonuna yankı da odur. Ekonomi tedbirler. O şu yemredilen aratında bir yıldan uğrak yaşadım. Bedel daha şovdum öyle yalak ol. Bir plan var derine bir oğlun vardı cuma diyerler. Cuma mahkum. Kakat moğlu olmalı. Orta bilimde. O oğlun onun yönü yerinalar öyle korkuyattı. Rahat korkudan okudu. Şeyde oturuyattı. Ay bana da lokan neme değil bir korku dedim. Ay belli de olmaz diyetti. Bakın. Bana katı ulu mektep oldu daha şu bizim bilmeyen yani akıl tuğrukları kendi tanışlığı yoktur adamlar. Medeniyeti, dili, edep, tertipleri ütküşüktür, öğrenmelidir. Bana durmuşta katı ulu peydatı etti. Ben seyahatnalar pirih tip Ленинск rayonun birinci sekretarda son Orabiyeli Liyat şölünü Liyat yani Orabiyeli tarif. No. Sosyalistik Ahmet'in uçuyada kahraman. Son kalkozunda başlığa dediler. Benim çok öyünü yaşadım. Bana yürüyüşü bir öğüt alıp verdi. Zahit. Allah yakıcıyordum. Gelin gururlu onu arkadan gidip onu nokta. Bir yarım yıla oluyor şu tayda yaşadım. O da bir gelen gidenli yer keptede bir tane koyun öldürmeli, kağıtı göl öldürmeli. Benim in bu öğrendim da yani daha şovduları gölü yıkmanı uğrattım. Olur 8 olup gölü yıkmadılar da. Bak şağa bize euro diyetti ne böyle. Yakıcı özüm yakıp ayağından bilen ne böyle. Be. Olur yalak çarvurdu. Hal bırak. Şehir olsun. Sen sport mektebine katlansın sen çalasın mı? Yok deyletin ailen yaşadın. Çalasın yurttan ne emel şakının nemesinden aylap gibi. Ama da şu nemede kalayım orada yaşayanlar bir veteriner laf vermek, veteriner olmalılar. Şöyle uğru diye hareketler. Gülen yakıcı kalkamam, yakıcı yıkken.
Inanmardın biz şehrin orta arasında yani şu Turstaveli köçede şu hakkı Kızılcay var ha bu yani iki taş Kızılcay. Hava. Şoň yeri barakçılık da olur yıkılan soň arasalap nemet bidallıkta. Şu taýda ýylla 40-50 sanak tokly, 3-4 sanak gölü, 500 ogolay towuk, 300 ogolay induk. Bir wagtda ýani 65-nji ýyllar taklaýarda. Ýeke siňek gökdur, goýunyň mäzi daşna çykýan näler biz günne gumun arasalap ýani ýybini berip şonu taklaýardyk, şoňam hemmesini ýýärdik. Ulan maskaladı. Onun gelen mihmallar hasaplasan. Yok gelen mihmallar hasaplasan. Men men net paýdagerli owu hojalykçy däldir. Men owu hojalyk akademiýasyny ejenden başa agadan öwrendim ýa-da şu Turstaveli köçede. Yani Selhoz institutyň beren demedinden uly demallyk da şu taýda. Doğru. Men bu keçe telpejigim bardy, yani keçe telpek diýerler de bana. Aha. Açan ortaň ya goýun öldürüp ýörendir ya-da içinde arasalap ýörendir. Yani Şeyh Murad'ın kakaty bardy orada oras. Bana kara telpek diýer. Keçe telpek. Keçe telpek. Keçe telpek. Sen bu eliniň ogly dälsin, sen kara heleň oglusun. Şoň üçin işledýärler, sen ejeň däldir diýip bana neme ýetdi. Degsen öyle ýaty. Ay. Ben oğlan 15-16 ýaşyndaky oğlan likwidat ana ýadym onu ejenden soradym bol goý diýdi. Goýala Mehmet diýdi. Hiç nemetmeni. Doğru. Men başga ejem bolmaz sen arkaýyn boldy. Ya daha şowuzda soň bir yarım yıldan soň Aşgabatda ministerstva geçirdiler o plany var beline. 13 adam işleýärdi. 13 tane kaýal. Hemmesi ors. 41 Tatara meňdeş, yarım Tatar. Ya Musulman diýjek, o da yarım bolmaly. Şu ors gelinen içinde. Görüldür ikisi garrydy. Galan 11 ýaş. Ýylyna dikrede diýerler. Gapy howurly memeli o tohum mal bolmaly çeker. Şonuň hemme jeriniň ýerini işledim. Sen onu orada dekrete zameniyeti bolupdun da orada sağ olsa dekrete çykanda şolaň işin sen alyp barman. Ýöne istertwaň içinde bir elin 5 var bagyndan käneldi Türkmen kadry ýok. Ministrimiz Orsy, birinjiden ministrimiz Ors Spijovoy, ministrimiz Izotov diýip bir o adamlardy. Beýleki bir Zagatavitin abdelle ýak atyljagy bardy. Ýene-de bir Zagatowka jogap berýän ornwatar bardy, Annaýew diýip daha şowuzly, ýemreli bolmaly. O öllü. Annaýew men tanıyan sonra Sovet ministriniň ornwatary boldy 90-njy ýyl. Yo, ol Annaýew däl. Yo, oğlum Annaýew hem şol ýaşly daha şowuzlydy da şolan. Daha şowuzly bolda da daha şowuzun Bilanly raýonundan ol Sovet ministre gitmedi, şo taýdan aýrylyp soňam infarkt boldy, gurul aýrylyp. Gatwo adamdy. Adam kärçiligi boldy. Kän gürlemek, agrat, tüýs partaçy ýa. Partaçylar üýtgeşik bolýandyr ýa. Hal Murat beýleki den görýän adamdan ýalak däldir. İçinde bolmasaň bilmersiň, hiç wadda ullary ýokdur. Edil aglaryna gulpatlan ýalak artyk bir töd aljak manaň ýokdur. Agrastyrlar.
Sebäbi ulu pulun içindäki adamlar da bagrak bolmaly. Aha. Ortaga diýär, jengülü be tişonudy. Yo, men paktaçylar Değişik aýdýanda ýöne ýa-da adam başyndan kän alınmazdy da. Şolar ýalak bir demeti bar, edep tertipleri bar. Agyr işler, jogapkärçilikli iş, hökümet saňa pirpik etdiren. Onuň ödem seni ýene-de basyr, asyr, näme göňüne, ýolbarsy göňüne diňer, näme ýalak. Şolar ýalak bir tüdlük. Bu Moskwaň siýasaty bardyr, şolar ýalak her 10-11 ýyldan bir ulu barlar gelip paýhyn eder kadrlary. Bir ýüze golaý adam basylar demede her 10 ýylda regular demedir, ýörüýt edilen zatda. Ogurluň nämedigini men soň saňa düşünürip beren paýtan nämedigini bizim halkymyz yol başçılarımız zaten beter düşünýänlerdir. Bizim yol başçılarımızın köpsi hemmesi sebäbi bolýar. Adam kärçilikleri gowudur, gowulary bardyr. Ýöne jahildir, towasydyrlar. Hiç bunu men o ülkeden adamlan gowulyny degmek üçin ýa-ni emetmek üçin aýdamok. Sebäbi döwletiň siýasy näme jurnalak, siýasat jurnalak ýörüýte. Bu zatlar ýörüýt edilýän bolmaly. Men bir mysal getirip bereni kätip başga tema geçýän bolun bagyşlardyň. 87-nji ýyllarda Daş kentin aspiranturasynda, Dawoşyň aspirantura ýerinde. Onuň temam kapılaje edip bir zat vardır. Şu kunun diline investisiya diýilýär. Şu temadan käde metodlar beýle Popowo diýip bir ýolbaşy bardy. Inni analiz edýänler maňa ýörüýte statistik dokumentleri ýalatlar ýalak ýa tanış bilşim üstülen ýa Postkomstata, Taşkentden Postkomstatyna da adına ýere ýalak mümkinçilik görüldük ýa kömek edýärdi. Men şonu analiz etdim. Ýa Pribaltika döwletleri var. Türkmenistan bilen deňeşdirende 2,5 metre her ýyl kaplajenýasy känni bizim kaplajenýamyz az bolmagyna garamazdan onuň asfoýt etip bilen okdurlar da ýerdi işläp bilen okdurlar. Sen asfoýt etmeden innekil şo suw maňa azalyp berýär-de. Biz özleştirip bilmeýänliginiň sebäbi näme desek para? Sebäbi jahil. Aýbotjum. Jahil sözüňe manysyny halka düşünür, türkmençe jahil bolsa ýaşyryp cehalet diýip bir söz bardyr. Cehalet. Ýa-ni men ýene-de başga tema bökber bolýan. Men böktürýän-de. Halmırat. Men yo şu sözüň düşünürşini aýdyp bererler halkymyza sebäp olur. Aýdar ýaşyryp ben gowuluk durmadan aýdyp bererim ben. Bolýar. Ben şu wagt 4 din 5 medeniýet bilen iç-içe ýaşaýanlar. Ol daşyndan bilme ýa daşyndan nemetme de derler. Lüteran, Katolik, Musulman, Hristiyan. 4 padylyň bolşýalak 4 daimi her 3 ay şolara berýänler, şo demeler. Ödep iç-içe. Ya bu medeniyetin nasitilleri bilen. Yakdaşından görme değil. Ya toyuna, yağatına, mescidine, şürkösüne, eylekisine, beylekisine var. Ben deyince dığman ben kovul ya. Ben yankı batı deyince adam da ben. Ben hiç aramda ağraçı, Moğollu müftü
pasiretlik koyamak da men direkt Tanrı bilen. Gönü gurlaşmam. Doğru. Gatı doğru. O men aramda hiç yankı yarım tovat mollo sarlatan Ksiyons ya o bu koyamak da ben gördülerim kaçarlarken gurlaşıyor bilen nokta. Sebebi dinç adam da ateist yerler onun ateistim değil men gönü demediğinde. Gerçi Mehmet Mele geliyorlar kapıyı kakıp agitat ediyorlar da. Yani. O dine geçer mi, bu dine geçer mi? Sen kim deyip soruyan da onu ya ay diye admin tasın nimeti o böyle her deyip ben yani direkt Basrendik. Kapıyı bakım yapıyorlar gidiyorlar. Onun Pribaltika'da kaldık kurun yani. Pribaltika'da sözüm var. O ne şu medeniyetin içinden olan son men Türkmen'in nemeti bilen dengeştirip bilenler. Şu medeniyetlerin içinde yani cehalet deyip Türkmen bilyendir o Türkmen'in sözdür. Siz ulanmayanın seviyem cahildiniz, çok için ulanmayanlardır. Ve sana divayttım derler, Halmurat doğru düşünde. Doğru düşün. Onun ortalığın iskreniniz bir sözü vardır. İskreniz, ona bilensin. Türkmençe periyodun en oluyor son. Ödüm düşün, bilen vardır aydar son biri. Ödün aydıp ver ya. Ödün başladın, ödün aydıp ver. Ben klasım o oluyor. Türkçesi sabimi oluyandırlar. Şivetçi truverdik hep diyendirler. Truverdik diyendirler. Şimdi düşünen değil mi? Türkmençeden vardır. Benim bilyen, senin bilyensin. Yani bizim leksikonumuzda yoktur. Onun durmuşumuzda yoktur. Yani şu apki yani geçen hükümeti alıp görsem şolun hemmecesinin hamir mayesi yalandır. Müşterisi, nökörüm cahildir. Cehalet içindir. Ben onu katana diletant zat deyip onu düşünürüyordum. Onun diletant bunun in yani sıpayi forması yani düşündürüşüm. Bunlar hakiki cahildir. Böyle duruşu bile ne yalandır hamir mayetine çetin. Ne televizyonda seyredip gör, şolun bir yerinin gözünü görüldük bilecek yağdaylar var mı? Yani yaşlılar tabiatına seyredip gör. Ne şunu cehalet değil. Cahil. İnanırcılıklı değerler bunlar. Yalan, zır cehalet. Ne bizim bedbahtçılığımın büyük bir yeri şu. Hak kurun. Ne bu medeniyetlerin içinde bu günübirlik çağlarından kurduğunu kuyulayan olmalılar. Sebebi şu zatları arasına çıkandır elbette oluyor. Bir yani tutuğu yerine verilenlerdir şu zat. Ve şu zatlardan uğrama mekanizmler vardır. Tradisyon hanırdan gelen vardır. Olmasa kanun ya şuna mengeçler bilen ömün saklayanlarlar. Cehaletten korkunç başka atom bomba diyemesen yani terörizm beyleki bazılar gençtirir yalan değil. Dinleyin ulu bedbahtçılığımız şudur. Cehaletin ne emediğini bilecek olsun, fizik şey düşünecek olsun. Granisin yani oğlan tarafından tahtalardan ağrı geçip teredip gör oğlum ya da ne böyle. Soğutsuz. Bir de çok değerli yani. Çoğun kuğun. Yo, düğün kuğun bir solur. Yani o aramda granit seçin.
Özüm bir adam yetişeriyalak bir normalini bir 30-40 yıllık olandır. Onun öňe yani orsun gelmesi 30 yıllyň aşlygy o Stalin'in represiyeti görle her soň uruş başlaya yer titriye 30-40 ýyl bir adamlar normal şertlerde okap işläp gözün tutorialak ýagdaý bolýar da. Ne biz şu döwürde yetişen adamlar bizim emin ýaşym bir çede bardy. Ondan da o da bitti. 94-90 ýaşlarynda o da bitti. Yine de cahil nesil. Şu adam kadar tapmarsın. Bana şu an sen Türkmenistan'ı sen paşa edildiyse ben şu tarafa seyredeceğim değil. Seyredim o. Ben iktisadiyetini 2 yıl, 3 yılda düzeltip bilirim. Yani adamların düzeltip bilmeyen. Yani bizim ulu betbaatçılığımız Şutay'dan geldi. Onu näme şu ýerde gurulmagy bir adyny berip, soňra dowam etdirberilmi? Palm Ratbay. Maslahat. Öyle.